Deccalın tanıyacak bolsak bir näçe alamatlaryny diýär Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem. Bir olokon enki ma'ruf deccaly tanymanyň alamaty ki hiç wagt basyryp da bilmeýär halykdan bir özüniň kördügi. Deccalyň bir özü bar, käniş diýendirsiňiz. İki özü de bar, ýöne bir özü kör. Peýgamberimiz aýdýar: "Ala innal masihad deccal a'waru 'aynil yumna ka'anna 'aynahu 'inabatun tafiya", rawahul Buhari. Deccalyň sağ gözü kör diýipdir Peýgamberimiz. Sağ gözü bir etdäni ewünne bolup, kullen diýdini alyp gözüni kör etipdir Deccalyň. Bir eynehu maňlay adam maňlaýy näzir sap. Şu göz tarafta sapça et bolup durajak ýöne. Sol gözü wa o da zäifrak görjek. Sağ gözü eynehu bir däni üzüm ýaly tüm bölçük çykyp durjak diýýär. Ýöne et bolup ha gözüň özü ýok. İkilenci alamaty da mektubun beyne ayneyhi kafir, ravahul Buhari. Deccalyň iki gözüniň arasynda da kelimeye kafir ýazyklydyr diýipdir Peýgamberimiz. Ya bir näçe rivayete görä 3 tane harf ýazykly. K, F, R. Yani yine de kafara, kafir boldy diýdik da. Hulasy küfür kelimesi maňlaýyny mohr urugly diýipdir. Şondan da tanyp bilersiňiz Deccalmy başgadygyny diýipdir. Maňlaýyny ýazykly kafirdygy diýipdir. Yine de huwa aqimun la yuladu lah. Deccal ogulgysyz adam boljak, ferzensiz adam boljak, aqim boljak. Amma on etjegi işi näme? Her zamanna peýgamberleriň ummatyny gorkydyp geçişi we hatda biziň peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemde bagat aýdyp geçipdir Deccalyň fitneti, afety, belasyndan. Deccalyň etjegi işi özüne däni men Hudaý diýip başlajak diýipdir. Etdaý ilahiýet etjek diýipdir. Ulukun afetdigi şo. Amma peýgamberimiz aýdýar: Deccalyň däni men peýgamber diýse de inanmaň diýipdir. Men Hudaý diýse de inanmaň diýipdir. O näme diýip? Son peýgamber diýse aşkara bilen men siziň ahirin peýgamberiňiz, menden sonra peýgamber geljek diýipdir. Biz on kefi yalan bolar diýipdir. Eger Hudaý da diýse innallaha tebaraka ve taala leysa bi'awar. Hudaý Taalanyň gözü körden kim diýipdir? Hi körden de Hudaý boljakmy diýipdir. Deccalyň bir gözü kör adam diýipdir. Hudaý bolýan adamyň hi gözü kör boljakmy, bir naqys boljakmy diýipdir. Hudaý hemme zatdan biniyaz bolup, hemme zatdan kamil bolmaly. Amma Deccalyň bir gözü kör boljak Hudaý diýdi, şondan belli diýipdir peýgamberimiz. Hemde bir riwayete görä Deccal afjah boljak diýär. Bir aýagy paýtykrak boljak. Paýtyk adamdan Hudaý boljakmy diýipdir peýgamberimiz. Ýöne onna da işte evde gurrunlar geler, hey wara ulu milletdäni Deccal Hudaý diýip de Hudaý saklasyn, şoň ýedine düşükler. Deccal ýöne haýsy kim ham bir belli bir adammy? Bu moratda hiç kimdäni belli bir gurrun aýtmapdyr. Hatta Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we selleme de Deccalyň hakykat kimdigini Peýgamberimize de wahyu ilham bolmapdyr. Hatta Peýgamberimiz öz zamanyny da gelermi hadip gorkýanmyşdyk. Yani sahabalaryny gorkýanmyşdyk. Ohum ýöne aýdýanmyşdyk, eger men bam ogam gelse, onu gorkup ýörmäň, men siziň öwüňizde duraryn Deccalyň öwünde diýanmyşdyk. Amma men ulu gorkym, men gidemden soňram gelse näme derin diýip gaýgyrýan diýipdir Peýgamberimiz. Ummatymyň ýagdaýy näzirek bolar karşı Deccal gelen zamanyny diýip Peýgamberimiz ulu gaýgyrşamışdy.
Bir näçe riwayetlerde Peygamberimizin zamanında bir İbn Sayyad diýip bir Yahudi adam barmışdyk. Deccal şu diýipdi bir näçe riwayetlerde ba. Peygamberimize aýdypdyrlar, ya Rasulullah, falan owada bir oglanjyk ba, bir özü kör, ayağda paytıqraq, kimlerden? Özü Yahudilerden nipdirler. Deccal Yahudilerin arasından turjaka. Oğum Peygamberimiz yörüň bark göreliň şu Deccal olamasyn nip, Hazreti Umar radıyallahu anh bilen bile gitti diye. Öz zamanında. Oğum bula Beni Mughale diyen taifaga barıpdırlar, şu Yahudilerin taifası. O moga İbn Sayyad bir oglancıkmışdyk. Hani belagati yetmedi oglan. Başka oglanlar bilen oynap öğrenmişdik. Oğum Hazreti Umar radıyallahu anh diye Peygamberimiz diye Peygamberimiz bizim diyen baramızı bilmetdim diye İbn Sayyad. Oğum Peygamberimiz gerşine vurdu diye bak bärik dip ol oglancık gözledi. Peygamberimiz aýtdy: "Aya sen men diýen peýgamberdigime şahadat berýänmi, boyun alýanmy?" dedi. İbn Sayyad aýtdy: "Hawa" dedi. "Sen peýgamber" dedi. "Ýöne, ey peýgamber" dipdir. Ýani İbn Sayyad kiçik oglan aýdypdyr. "Sen de ohom men peýgamberdigim boyun alýan dämi?" dipdir. "Men de bir peýgamber" dipdir o oglan. Peygamberimiz aýdypdyr: "Âmentu billahi we bi rusulihi." Men Hudaýa we geçen peýgamberlerine iman getirýän dipdir. Ýöne senden de peýgamber boljakmy dipdir. Aham şonna bir näçe gurrunla peýgamberimiz bilen ýanky oglan edipdirler. Peýgamberimiz bir näçe zatly sorapdyr, ol oglan Deccalyň berjek jogaplaryny beripdir. Aham peýgamberimiz hey wara qahar gelipdir muňa. Şonna ýanyna Umar radıyallahu anh madı. Olay dipdir: "Zerni ya Rasulullah, adrib unuqa." Ya Rasulullah icazı versin, killesin keseyin şilade dipdir. Öldürüp gövereýinsin dipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, "Ýok" dipdir. "İyyekun falan tusallid aleyh ve illem yekunhu fala hayra laka fi qatlih." Bidaşyň däni Deccal miýa Deccallygyny bilmeýär ey Umar dipdir. Eger çyndan Deccal bolsa şol adam, sen hiç wagtda da şunu öldürüp bilmersiň. Hudaýyň qada o kadary ol geljekdir dipdir. Eger Deccal bolmasa da biz öldürüp bilmerdi onu dipdir. Oglan behani dipdir. Şey dipdi gaýdypdyrlar. Ýöne ulamalar aýdýa, şol Deccalmışdyk diýende wa, ýok Deccal inni gelmeli. Deccalyň bir näçe syfatlary ýanky oglanyna ýokmuşdyk. Meselen Deccal aqim boljak diýdi Peýgamberimiz, bir alamaty ogul gyýsyz boljak diýdi. Ol oglan İbn Sayyad ulandan sonra ogul gyýsyz adam bolupdyr. Şon ýalyk bir näçe syfatly ony okuyman soň Deccal diýilipdirler. Inni gelmeli Deccal diýipdirler. Ýene de bir Peýgamberimiziň zamanasynda bolan gurrunlaryň birisi Temimi Dari diýen bir sahaba radıyallahu an Nasrani adammışdyk. Bir wagt Peýgamberimizin ýanyna gelip iman getiripdir. Oham özüniň üstünden bolan bir gurruny Peýgamberimize tarif edipdir. "Ya Rasulullah, men bir derýany berdi adam" dipdir. Bir wagt derýada hey wara ýel gaty bolup, ýagyn gaty ýagyp, biz derýada garq bolup da bir jezira bardyk dipdir. Gaçyp ýetip bir jezira bardyk, Gövege bardyk, Türkmen jezira Gövek diýýär. Şonda heýwere giň zatly gördük dipdir şo Temimi Dari diýen adam. Peýgamberimiz şun gurruny diýeni sahabalara diýende eşdiripdir ha. Aha men aýtýanym şu Deccal dipdir. Oham ya Rasulullah şu jazirada şu Gövekde giň zatly gördük dipdir. Birini gördük, heýwere ennam zany tüýden doly, taşdan doly, özüne de adyna Jassasy diýenmişdikler, onu gördük dipdir. Hulady gören zatlaryny aýdypdyr, giň zatla, ohum bir köwüň içine girdik dipdir. Şu köwüň içinde bir heýwere herkelli bir ýawda adam gördük. Mecmu'atun yadahu ila unuqihi withaqan ma bayna rukbatayhi ila ka'bayhi bil hadid.
bir adamı gördük dipdir. İki elini yeňsizine geçirilip de demir bilen daňyly koýulypdyr. İki ayağı da te dirine var ýança demir bilen daňyly gymyllap bilmänni özi de bir özi kör adamdy. Oham biz o bilen gurrunda şolluk dipdir. O bir näçe zatlar bizden sorady, biz de jogabyn berdik dipdir. Oham ahyrda biz aýtdyk, sen kim bolýaň diýdik. Onna inni anal mesih men mesihud dajjal diýdi diýe. Ahyrda öwde men hani sizin üstüňde barjakdyr nip şey diýip aýtdy diýe. Peýgamberimiz aýdypdyr, "Aha men aýtýan dajjalym şu da" diýipdi. Ýöne ýene de ulamaly gurrun edipdirleke, ol täb ahir zamany çellinläni diri galjak bolsa, insan başarmaya onu. Bu bir jin bolmaly. Süleyman aleyhissalamyň dan koyan jynlaryndan dajjal bu bolmaly. Dajjal ýene öwde zuhur etjek bolmalydyr. Peýgamberimiz soňra ýene de o da diýen ýerde bada bir enatadan dünýä geljek Yahudilerin arasynda dädesiniň adyna da Dawud diýerler. Özüniň adyna da Mesih ben Dawud diýip ad takyljak. Öze nirden çyksak, innet dajjal yahruju min ardin yuqalu lahu Khurasan bil mashriqi yatba'uhu aqwamun ka'anna wujuhahumul majanul mutraqah. Hadisun sahih. Dajjal liptir peýgamberimiz hulasa şu öňki adamlar bolsun ya inni zuhur edip inni dünýäge geljek bolsun, her aýtsa bolsun Khurasanyň zuhur etjek dipdir. Khurasanna bizim gündogor tarafımızda dipdir. Şu Khurasan Mekke Medine'nin gündogor tarafı da şu Khurasan'ın zuhur etjek dipdir peýgamberimiz. İzine düşýän adamlarda bir forum adamlar boljak, yüzleri däni bir gyşyk-myşyk, bir galkan ýaly, seper ýalyk yüzleri boljak dipdir. Kadim zamanında guruşlarda däni bir ellerini seper alýanmyşdyklar. Hay onna kılıç bilen gurlansaň, gyşyk-myşyk bolýanmyşdyk. Seperle, Türkmen kalkanlıya. Bir forum adamlar şoň ýygyna düşüp, yüzleri däni tegelek, gyşyk-myşyk agyl burnu boljak da hulasa. Şon ýalak adam şolaň ýygyna düşüp dipdir. Indi bu zamanyň adamlarynyň üýtgemel haby. Yetba'uhu 70,000 min Yahudi Isfahan. Isfahandan taqriban 70,000 däne Yahudiler şu dajjalyň ýygyna düşükler. Kullan Yahudiyete uğruljak bu o yerler. Özü de gelenden soňra faqat 40 gün yerin ýüzünde gezjek. 40 gün. Ýöne Hudaý Taala muňa beren bir näçe istidraşlary evvelki gelen güni aynahu bir ýyl ýaly uzak boljak dipdir. İkilenji güni bir ay ýaly uzak boljak. Üçlenji güni bir hefte ýaly boljak. Dörtlenji günden meýlek bärki gülle ýalyk atdy gülle boljak dipdir. Hulasa 40 gün dünýäň ýüzünde gezjek dipdir. Oham Hudaý Taala muňa beren bir istidraşlary, gudraty ki Hudaý dip ýani orta çyksak bir gudrat kökezmeli bolýar-da. Oňa ýani istidraş diýerler. Kafir adamlar bir geň zatlar etse. Aynahu Firon, Nimrut özlerini Hudaý diýip geçipdirler. Bir näçe geň gudratlary barmyşdyk olanda. Bir sa heýwara çalazym oba şäher be şäherleri aýlansy. Hemme ýerik ýetjek. Dajjalyň aslan barmazak ýeri boljak diýer. İnnehu la yabqa şey'un minel ardı illa wati'ahu ve zahara aleyhi illa Mekke vel Medine. Barmazak ýeri boljak diýil dajjalyň diýipdir peýgamberimiz. Fakat Mekke bilen Medine'ge barıp bilmez diýipdir. La perişteli öwünde duwulla barjak bolsa elçekde dajjaly. Fakat Mekke Medine barıp biljekde. Başka yer yüzüne aýlan çyksak kalmajak yer ýok diýipdir. Dajjal dünýä inse goşun ýygylsa izi Hindde bolar, öwi Ors çykar diýär. Şu Orslar Ermeniler öwünden çykyp istiqbal etjekler. Bismillah. Ondan sonra bira inni heýwara hareketi seri
Şu yılın ötüşü yalık ötüp bar ya, oba şehir be şehir. İkilenci ediyani işte, Hudaý Taala şunu diýeni bendelerini imtihan etmek üçin elbetde şu Deccale beren gudratlaryndan yer, göň, ot, bağ, hatta gün, ay, yağın hemme zat Deccal'ın ihtiýaryna boljak, desturunyň eteginde boljak. Näme buyruk etse, olu baýat şoňa görä gymylamaly bolmaly. Hatta Deccal gelmäke 3 yıllap hey wara horluk, hey wara açlyk däni dünýäniň ýüzüne geljek diýär. Hiç bir ot ýok berjek däl. Asıl iyi biçmäne bu arfa buğday berdi dursun. Arfa buğdaýyň otu wa hasyly. Hatta şunu ýemäge de boljak däl ya. Zır hoşk sali bolup, zır ýemäge zat bolmany merdüme bir açlyk geljek. Sahabeler sorapdyrlar, ya Rasulullah, o zaman zır ot da bolmasa näme ýemellipdirler? Peýgamberimiz aýdypdyr, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah. Şu zamanı her kim şu kelimatları aýtsa, garny doýjak dipdir. Şu kelimatlaryň özi, şu tesbihle şoňa tagziye boljak dipdir. Şonu aýdyp da tagziye etjekler, başga ýemäge zat ýok dipdir. Rawahu İbn Majah ve İbn Huzeyme vel Hakim. Ben ibaretler okuýmaýyn, hemmejiniň mawratda dogry senetle Peýgamberimiziň mübarek hadisleri var. Ohum Deccal şu gudraty bilen etjegi işi näme? Innehay hoşk sali, goýun, malgara, zır hor bolup, emjekleri süýsiz bolup, şeýdik gezip gören zamanynda Deccal owalara aýlanjak. Bir owa barjak. Ey adamlar, siz gelin men Hudaýdygymy boyun alyň, men siziň Hudaýyňyz. Ohum görün göňden näzire ýagyn ýagyp, ýerler näzire ýaşalmany durjak. Maňa faqat Hudaý diýip boyun alyň diýip aýtsak diýär. Ewde. Ohum zayıfil iman adamla, ey Deccal, ey Hudaýymyz, bize bir ýagyn ber, ot goýbersin diýip Deccalyn islemäge durjaklar. Ohum Deccal göňe buyurjak, ey göň, ýagynyň bolsa ýagdyr şolawa diýjek. Ýagyn ýagmagy durjak. Ey yer, näme otyň sakla otyň göwürt diýjek. Otlaň özi, dereleň özi, şo owaň döwregi ýaşyllap ýöne ot barty çykmagy durjak. Ohum malgara bir adyzyk idi, basym femrip, emjegine süýt dolup da bolçuluk boljak diýär. Ay Deccal Hudaýmyşdyk diýip däni, şoň Hudaýlygyny boyun aljaklar diýär. Bir näçe obala. Amma bir näçe imany gawy adamlar Qur'anyň we Peýgamberimiziň mübarek sözlerini zol eşitip däni, min hile we hokkadygyny bilip düşünüp ýören adamlar Deccalyň o hokkasyna allanmany, men Hudaýdygym boyun alyň, olawa ýaly sizi de bolçuluk bereýin diýende, olawa zır boyun almany açlykda ölse öleli, amma ýegany Hudaýdan başgaga maňlaýymyz ýerde goýmaýlypdy imanyny gaýym durupdy, Deccalyň o hile hokkasyna allanjak diýär. Hom Deccal hay ýygyna düşüp ýören nokerleri bilen owadan çykyp gitjekler, dağlara işaret etjek, gelin diýjek, dağlardan ýarylyp däni ulukon sahra ýaly gyzyllar, sahra ýaly kümüşler, şu owada näme hazine bolsa, Deccalyň ýygyna düşüp gidiberjekler ýöne. Yani gidenden soňlamda adamlary şoň gudrata barmyş, Hudaýda bolsa bolamal diýdirjek bolup, lep dağlardan, ýerlerden näme mädelle bolsa owadan alyp gitjek diýär. Yine bir gudraty Deccalyň, Deccal şayatinleri zıllardan da kömek aljak. Elbette zıllar ve şeytanlar teleka adamlara kömekçi boljak da her bir zamanna. Şu zamanyň jadugerlerine, duaçylaryna, bidirekdäni dua ýazýanlaryna hyzmatkar bolup ýörüşler ýaly Deccalyň da hyzmatkary boljaklar. Ohum ola bilen etjegi işi näme? Owa aýlanyp ýa-da, ey siz näme diýip men Hudaýdygymy boyun almaýaňyz diýjek. Eger siziň ene ataňyz ýani şu mahal diýrelik gelse, ohum o da aýtsa şu Hudaý diýse boyun alarmyňyz diýjek.
Ola etjekli sen Huda enatamyz direldip biljekmege. Onu direldeyin, görün enataňyz näme diýe. Enataňyzdan eşläňiz da diýjek. Oğam şondan enatasynyň kabryna baryp, "Ey falanynyň dädesi nänesi, turun gelbärik" diýjek. Oğam şeytan kabrdan şoň enatasy şeklinde bolup da turjaklar. Aýny hu öz enesi atasy oğam ýanky adamyň daşyndan aýlanıp, "Ey oglum, ey balam, sen näçe Hudaýa inanman gedip ýaň? Biz kabryňa teginne näme etjegimiz bilmän otýuz. Senki wagtyňma inannaşyňa" diýip gelip de ýani haýyş çekip iltimas edip ýanky oglany Deccala Hudaý diýdirdip de kafir etjekler. Amma ola asl enatasy däl ha. Fakat şeytan iki enatasynyň formasynda bolupdyr. Deccalyň hyzmatkarlary ola. Amma zayıfil iman adam bu Hudaý meniň enatamy diýeldi. Enatam maňa şey diýenden soňra men näme diýip ýok diýenip Deccalyň ýüzüne düşýän adamlar boljak diýär. Yeni bir Deccalyň Hudaý Taala ahir zaman bendelerini imtihan edip sinawa salmak üçin beren gudratlary we istidraşlary inne min fitnatihi enne ma'ahu cenneten ve nara fenaruhu cennetun ve cennetuhu narun femen ubtuliye binarihi فليستغيث بالله وليقرأ فواتح الكهف رواه ابن ماجه والترمذي والحاكم. Peygamberimiz aýdypdyr, şoň istidraşlaryň ýene birsi Deccalyň cenneti bilen cehennemi boljak. Sağ gapdalyna cehennem, sol gapdalyna cenneti götürüp ýa. Amma Peygamberimiz aýdypdyr, "Alynman kezzaba" diýipdir. Cehennem diýip saklap ýöreni asl cennetdir diýipdir. Cennet diýip ýanyna götürüp ýöreni cehennem şodur diýipdir. Sizin gözüňize bereks kökü diýendir diýipdir. O kezzaba alynmaň diýipdir. Ya bir näçe riwayatlerde Deccalyň däni bir gapdalyna sowuk suw badiýe, bir gapdalyna da ot badiýe. Peygamberimiz aýdypdyr, "Fenaruhu ma'un baridun we ma'hu narun." Rawahu Şeyhan el-Lu'lu vel-Merjan. Ot dip götürüp ýören sowjak suwdur, amma suw dip içirýäni otdur diýipdir Peygamberimiz. Alynmaň, size beraks etýändir, beraks kökü diýendir zatlar diýipdir. Amma şu Deccalyň her zamanna Deccal zuhur edip de sen şu Deccalyň zamanyny näme etmeli iş wa? Öňçäge Peygamberimiz aýdýar, "Men sami'a bit-Deccal felyana anhu." Gaçsyn gitsin diýipdir. Deccal zuhur eden zamanynda bir tofar adamla däni dağda, derelerde, jengellerde ýaşajak, Deccaly görünjek däle. Oşal adamla da piruz boljak diýipdir Peygamberimiz. Bir moga Deccaly göreýin, "Ey men imanymda gaýym duraryn, meni de Allah bilmez zag" diýip Deccalyň ýanyna baramaňyz diýipdir Peygamberimiz. Çon şu zamanda men alynmar diýip barjak adamlar bolar, we alynardym Deccaly diýipdir. Cennetin görüňde, oduny görüňde, beýlesi edip kökdende öz şübhede bazylary bilen, giň sihri jadusy bilen seni rahat imandan çykaryp goýberer, aýagyň taýdyryp goýberer diýipdir Peygamberimiz. Barman gaçyň Deccalyň diýipdir. Amma Hudaý saklasyn, bilýänmi, şu zamanda Peygamberimiz aýdýarda, "Ekseru ittiba'at Deccal el-Yehuda wen-nisa." Rawahu İmam Ahmed. Deccalyň ýüzüne düşük bir Yahudiler boljak. Ola inşallah taala öwgde bir gurrunde klasda inşallah agzar Yahudlar şu mahallamdan belki mundan öňçäk Deccalyň geljegini gözleşip otýarlar we Deccaly arka boljak da Yahudiler. Şu mahallamdan Deccalyň geljegine teýýarlyk görüp arka boljak bolup teýýarlyk görüp otýarlar. Amma ýene bir Deccaly beter allanjakly zinanyla diýipdir Peygamberimiz. Zinanyla beter kän allanjak Deccaly. O näme diýip wagt şoň ýanyna barmaza rahat boljak ahirem, guturjak. Amma zinanylyň bir pis kılıgy, bir gurrun bolanda, bir şawşaw bolanda,
Bazım barya da şu näme göreyin, bir zat işleyin, näme kaşo. Şu zamanda da bir üýşmelek bir şäherde bir zatda da bir habar bolsa, zor ýöne üýş barýalar şonu görmäge. Şıkkılıkları şomoga däni ziyanlaryna tamam boljak. Deccal turupdyr da Deccal zuhur etipdir dip zinanaly üýş barjakly Deccal görmäge, amma hemmizi kafir bolup däni gulu boljakly Deccal. Biz evvel ketmeliyişiniz, Peygamberimiz "Felyana anhu qaçyň" dipdir. Dağlarda, derelerde, kış yurtlaryňyzda, owalaryňyzda geziveriň, Deccal gelmäke dipdir. Amma bir moga Deccal'ın girini düştüň näme? Peygamberimiz şähetde aýdyp gidipdir ha Deccal'ın gurrungyny. Yaman zat tabi. Adamyň imany bilen oýnaýan zatda. Dogry Firavonyň afet belasyndan güýçli bir Deccal'ınki. Ya ibadallah fasbutu dipdir Peygamberimiz. Deccal'ı ruberu bolup Deccal'ın eline düşdüňiz, hey bir mugabilinle sabit kadam bolun, onun cennetine ağlanıp, soğuk suuna ağlanıp, ya cehenneminden korkup, imanınızla beraman dipdir Peygamberimiz. Näme etmeli? فَلْيَسْتَغِذْ بِاللّٰهِ وَلْيَقْرَأْ فَوَاتِحَ الْكَهْفِ. Yadınızda olsun ey musulman da valla. Her bir musulman bilmeli zadi, Sure-i Kehf'in evvelki 10 ayetini Deccal'a satışan mı okuysan, Deccal sana edibilecek işi olmaz diptir. Eğer şu ayetleri okuyasan maha, şun cehennem dip kökediýäni sana gözüne cennet görünüp durar, cennet dip kökediýäni cehennem görünür, näme diye apaşkara bolar diptir. Sana däni sehr jady ötüp bilmez. Sure-i Kehf'in başını okuyun diptir. Her cumgada da Peygamberimiz Sure-i Kehf'i evvelinden ahirini okuymaklığı da yani sünnet etip koyuptur. Okuyanda da bir 15 daqiqa, 20 daqiqa vaxtın alya. Heftede bir cumga onun içinde hem o cumgadan o cumga şoňa nur bolar dipdir, hem Deccal'ın fitnesinden asagaman galar dipdir. Etmeli işmeden biri ha. Şu Deccal gelen vaxtında bir adamlan birisi Deccal'ın ruberusuna barmalı boljak diye. Peygamberimizin mübarek hadisi var bu muharetde da. Oham Deccal'ın iyidine düşüp yoran adamla bir musulmanı tutacakla. Inne Deccal'a ruberu olsan näme etmeli? Şul adam ýaly bolun diýip Peygamberimiz aýdypdyr da. Ol adamy gyssajakla, ey falani, bizim Hudaýymyza iman getirýärmi, getirmeýärmi? Kim ol? Mesih ben Davud. Yani Deccal'la. Ol adam aýtjak, baba Hudaý boljakmy ondanla? El çekin allanmaň diýjek. Oham yankı Deccal'ın iýine düşüp yoran adamla hay muny vurmagy durjak. Öldürjek boljakla. Amma içindäki bir näsel aýtjak, öldürmäliň. Akdeýliň Deccal näme hukmetýär? Öz Hudaýymyň ýanyna elçeýliň, kökedeýliň muny diýip oham elinden tutup Deccal'ın ýanyna alyp barjaklar. Deccal mundan sorajak, ey falany diýjek. Men Hudaýdygyma iman getirýärmi, getirmeýärmi diýjek. Ol adam näme diýjek? Dogry Deccal'ın ýüzüne bakyp, bir özi kördünni Hudaý boljakmy diýjek. Senden de Hudaý boljakmy? Hudaýy bu dünýäde biz görmeýäs. Sen näzir görünýän şu mal bize diýip dogry jogap bermäge durjak. Aýende daha. Oham Deccal qahary gelip vurun şunu diýjek. Qaw edip beriň. Muny diýany vurup, yenjip, hewere kötöklep, soňram ýene de turjakla, Deccal aýtjak, ey falany, inni iman getirýärmi ýa getirmeýärmi diýjek. Amma ol adam ýene gygyrmagy durjak, ey adamla, baba Peygamberimiz aýdyp gitmäpdirmi bir özi kör Hudaý bolmaz diýip, şu nirde Hudaý bolmaly, nämege allanýaňyz diýip ýene gygyrmagy durjak diýe. Deccal qahar gelip, şo moga diýany eline kılıç alyp, şo adamyň ýeňsesinden vurup, tä dawanda barýança 2 bölüp oklajak diýe. Dogry öldürjek, 2 böljek, bir gapdal beýlek düşjek, bir gapdal beýlek düşjek. Oham Deccal, maňa inanjak dälmi sen diýip, eline kılıjy bilen 2 gapdan ortasyndan geçjek beýlek şeýler. Oham, ey adamla diýjek, maňa iman getirmeýän adamyň sezasy diýjek. Amma
görün men Hudaýdygymy ýene de gowy düşünjek bolsaňyz ölüýini de diýreltýändirin men dip ol adam aýtsak ey falany tur gelbärik diýjek. Ýanky ölüp ýatan adama. Ýanky adam iki gatdaly bir-birine seplenip de ýörtüp barjak Deccalyň ýanyna. Deccal aýtsak inni inandyňmy inanmadyňmy diýjek. Ey Deccal, kezzapdygyň öňküden beterde inanmam, ýalançy bir gözi kör Deccal eden diýjek. Oğam sonra Deccal qaharlanan kişi bolup ýene de öldürjek bolarda, amma ol adam gıygırjak. Ey adamla, şu Deccal beni bir gezek ölüp diýreltdi, inni öldürüp bilmeýär meni. Aha gözäňiz diýjek. Deccalyň bir başarmaýan zady, bir nefer bir öldürüp diýrelse ýamyşgap öldürüp bilmeýär diýär. Aha her näzire men öldürjek bolasyn, başarmarşy, gelin gözäňiz diýip aýtsak ýanky adam. Amma Deccalyny öldürüp bilmejegini bilýär. Şondan qahar gelen kişi bolup, "Sen jaýyň cehennem" diýäkany ýakasyndan tutup, oklajak cehennemle garşyn, ol adam gönünüp jennetiň isine düşjek. Peýgamberimiz aýdýar, bir ulu şehitleň biri boljak, olakon şahadat magamyny aljak şol adam diýär. Deccalyň öwünü jur'at bilen gorkman, Peýgamber janyň mübarek hadislerini eşden soň, gylygyna ýetip bolan soň, Deccalyň kezzapdygyny bilip, gorkman jur'at bilen durjak. Deccal ahirde cehenneme okladım diýjek, amma o cennetin içine girecek. Deccal Şam şerife garşyn uğrajak. Şam şerifde musulmanlaryň eline de Hazreti Mehdi aleyhisselamyň fethedip hukumeti däni, şoň musulmanlaryň hukumeti goýuşy bilen şu Şam şerife barjak kulasa. Aham Şam şerife barypdyr. Şolada da şujura öz hudaýlygyny iddia edip duran wagtynda hal Mehdi aleyhisselam serwalary bilen Konstantiniýany fethedip durdular. Şumalyň İstanbulyny, şonna şolaň arasyna habar geljek. Ey musulmanlar, öňküden beter olakon afat bela gelipdir. Deccal siziň oglanyňyzy kafir edip ýörtüň ýetiň dip däni habar geljek diýär. Şondan ýanky musulmanlar, ýanky serwallar Mehdi aleyhisselam hemmejikler bile ýerine öwürilip däni Şam şerife garşyn geljekler. Aham bula ulu wurşatjekler Deccal bilen hemmejikleri teýýar, ellerini kılıç alyşyp musulmanlara. Deccalyň da bir tofar serwallary bar. Yahudiler ýerine düşüp ýerler. Arka bolup gelip ýerler. Aham bir gün ertir namazy okyp wurşy başlajak diýip duran wagtlarynda ertir namazy üçin sofuq adan çekip tekbir aýtjak. فبينما إمامهم قد تقدم يصلي بهم الصبح. Şonda däni Hazreti Mehdi aleyhisselam öwe geçipde tekbir aýdyldy, erti namaz okuljak bolupdy da. Sep bolup musulmanlar dowla, şonda Mehdi aleyhisselam öwe düşüpde namazyny başlajak. Şomaga başlamaka iz nazala aleyhim İsa ibn Meryem على نبينا وعليه الصلاة والسلام فينزل عند المنارة البيضاء الشرقية دمشق واضعا كفيه على أجنحة ملكين. شما غداني göğünden bir güfürdi gelecek. Musulmanlar Hazreti Mehdi hemmeci yukarılarını özecekler. Görse de yani defeden Hazreti İsa Mesih, İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam her elinde bir pirişten kanatından atılıp da göğünden yere inecek diye. Doğru Peygamberimizin aýdýany şu mahal boljak. Hazreti İsa öldürilmäni göğüne alyp gidildi da. Hudaý Taala ýanky aýatda bardy, gurrunlar geçdi. Şu moga Deccal bilen indi wuruşuljak diýilip duran wagtynda göğünden Hazreti İsa aleyhisselam her elli bilen bir periştan kanatından atılıp da yere düşecek diye. Doğru Ýewde Hazreti Mehdi'nin yanına gelip oham septe jaýlaşjak diye. Hazreti Mehdi yemşil qahqara liyeteqaddama İsa yusalli bin nas. Bi Hazreti Mehdi yani izleyin sefe girecek diye. İmam bolup öwüşdi da. Hazreti İsa gelenden soňra ýyde geçecek. Näme dip? Ey İsa sen peygamber adam, men keýöne bir weli adam, bir musulman, sen peygamber, sen gel öwüs imam bollupdyny özi ýyde düşjek.
Amma Hazreti İsa aleyhisselam şun iki gerşinden saklap, ey Mehdi, git özün imam bol, fe inneha leke uqimat. Biz namaz sana üçün tekbir aydıllı ahirim, sen imametin üçün tekbir aydıllı, gel özün imam bolaver deyip, Hazreti Mehdi aleyhisselam imam bolup da, Hazreti İsa peygamber şun izine düşecek, şun izine iktida edecek. Bu ummatın ulukun iftiharatlarının biri. Ki ummatın bir tanesi imam olmalı, geçen peygamberlerin birisi onun izine iktida etmeli. Tekrimetallah hâzihil ummah. Hudaýyň ulukun birin kerameti şu. Hazreti İsa peygamber olsa da, ey Mehdi, bu namaz sana üçün tekbir aydıllı, sen özün imametin bilen bol, men sana iktida edecek deyip imam olsa, izine düşecek diye. Ve Hazreti Mehdi imam olacak diye. Hulasa Hazreti Mehdi namaz okuyup, erti namazı, ulu musulmanlar bilen namaz okuyacaklar, hani salamlaşmağa, görüşmeye vakti yok. Näme dip? Son näni şäherin daşynda, ýa-ni kafirler, Yahudiler Deccal guruşak bolup taýýar bolup gelip otyr ahirim. Şonda Hazreti İsa musulmanlar taýýarmyňyz diýjek. Musulmanlaryň hemmejigi taýýar biz diýjek. Ferwalla taýýarmyňyz? Hemmejigi taýýar biz diýjekler. Şondan Deccal'a karşın uğrayacaklar. Şehirden çıktılar mı çıktı? Hazreti İsa aleyhisselam yankı kafirlerin yanına karşın gidecek. Sonra Deccal üngdüdü da men Hudaý deyip birden gördü Hazreti İsa ve Müslümanların arasında Hazreti İsa'nın haybetinden korkup edip yürünüşüne utanıp aslında duz su atılanla eriyen yağlı olup erimeğe duracak diye Deccal'ın ödü. Hazreti İsa'nın haybetinden korkup su olup erimeğe duracak diye. Ama Hazreti İsa aleyhisselam şon yanına kavulap ahırda da Demeşk'ın bir Lut diyen kafasına tutacak. Ohum inne li fike zarbeten lem tesbiqani biha. Ey Deccal, şumada çellin bir zerbämi saklap ýan hiç kime vuramak, şu zerbämi sana vurjak bolsakla otin, şuň kun sana vurjak diýjek. Kılıcı bilen Deccal'ı bir grupda Deccal şolada tikke edip öldürecek diye. Hazreti İsa aleyhisselam azbas haybeti wa peygamber adam bolan soň heminki burnundan ağzından dem çıkanna Yahudilerin üstüne düşüp däni her demi ki Yahudilerin üstüne düşýär, Yahudiler hotma ölüp yıkılışıp ölüp yatıverýänmişdikler. Aham şondan ey musulmanlar başlan vurşy bir Yahudi de koyman aýryň dipden Hazreti İsa buyruk etjek. Ol serwazda Hazreti Mehdi hemmejikler vurşmaga durjaklar. Ulu vurşturjak. Amma Hudaý Taala'nın nusratu kömegi bilen Yahudilerin barsyny kırıp aýyrjaklar. Olaň başlygy Deccal evvelin adam ölen soň hemmejiniň ýüreginde korku bolan soň bir jallar da boljak da musulmanlar keyfini öldürmäge durjak Yahudini. Keyfini öldürmäge durjak. Peygamberimiz aýtýarda: "Tuqatiluna al-yahuda fatusallituna alayhim hatta yaqula al-hajar lil-muslim hada yahudiyyun faqtulhu." Ravahu Şeyhan el-Lu'lu vel-Mercan. Siz şu zamanı Yahudiler bilen vuruşarsanız diptir Peygamberimiz. Ahirde de Yahudiler kaçıp sıfıp bir daşın aňyrsynda, bir ağacın bağın aňyrsynda, diwarın aňyrsynda nerede barıp bukunsa bara. Şu daş kıygırmağa duracak. Ey musulman, men arkamda bir Yahudi var, gelsin öldürsün deyip divar, daş, demir kıygırmağa duracak diye. Bir Yahudi koyman kırıp ayıracaklar sana son bağı deyiptir Peygamberimiz. Aham sondan Yahudiler de zır dargadıp hemmecini ayırandan sonra Hazreti İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam ki Hudaý Taala Kur'an'na ve innehu la'ilmun lis-sa'ah Zuhruf suresinde aydiye Hazreti İsa kıyametin bir alamatıdır diye. Kıyametin alamati boljagy şol. Kıyametden öňçek Deccal Mesih'i öldürecek, ayıracak aradan Hazreti İsa Mesih. Oham on fermanlaryny Kur'andan sonra İsa aleyhisselam inni musulmanlar bilen salamlaşmaga durjak.
Hazreti Mehdi bilen, Firvalı bilen, yeke başka yurtlardan musulmanlar gelip Hazreti İsa bilen salamlaşacaklar. Hazreti İsa her hayfının cennette caylarına aytıp verecek. Ey falani, berekella, Hazreti Mehdi'nin arkası ol, Firvalı oldun. Sen cennetil Firdevs'ta falan yerde cayın madır, boşluk deyip boşlayacak. Ey falani ova, siz deccala aldanmadınız. Sizin cayınız cennette falan yerde deyip her hayfının cennette barcak yerlerini çelleyin boşlap aytıp verecek. Şey deyip de musulmanlar bilen görüşüp salamlaşıp donmağa göğünden Huday Teala taraftan ilham gelecek. Ey İsa, inni deccallan olakon yine bir afet bela sizin öğünüze gelli ki inni ölüşüp vuruşup da öğününe durup bilmeyeniz kaçın gidin dağlara çıkın deyip Huday Teala taraftan buyurup gelecek. Ve kim? Ya'cuc Ma'cuc gelecek. Kaf dağını deşip de Ya'cuc Ma'cuc musulmanların üstüne yer yurda yayrap yani himme zatlar dargadıp bariyalla, iyi biçip bariyalla aslan öğününü durup olacak değil. Huday Teala İsa aleyhisselama çık git musulmanlar bilen gidin dağlara Tur dağına çıkın ondan bukundan durun on öğününü durup olur ya Allah diyecek. Hatta şolun vahşigerdiği bir evde hani gurrunu gelir hemin deryasayı Hazar var. Şun bir başından girecekler Peygamberimiz aydiya deryasayı Tabariye diye. Buhayratut Tabariye yani deryasayı Hazar. Şun bir kaptalından girecekler bir gurusi. O kaptalından çıkanla deryada bir qaça su alacak değil. İkinci gelen taife şu deryadan geçenine ola näme diyecek? Ey bir vaqtda aşılada bir su yatan bolmaly palçık görnýärdi diyecekler. Şu kadar dünyanın yüzünde su koyman, derya koyman, bağ koyman, ot koyman, zır dünyanın yüzünü helak edip başlayacaklar. Hatta yılan içiyen navazı imağı duracaklar. Özleri de insan bir yani. İnşallah.